Arkadaş ýeriniň Gurbanyňly Berdimuhammed fadyna Heýç şaglar sagaldyş dikeldiş merkezinde saglyklaryň dikeldiýän şaglary Gurbanyňly Berdimuhammed fadyna hem howanarlyga mätäş şaglara himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň adyndan süýjülüklen we ýürüýte sowgatlaryň gowşulmagy ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesiller aýratynam howanarlyga mätäş şagdan döwletimiz tarapyna uly üns arada bilen gorşulyp alynýanlygyny munyň bolsa halkymyzyň asyrlaryň dowamyny döredin hemde dünýä soluk ýüregleriniň nesilden nesile geçip biziň güllemizde döwrewak derejede ösdürilýänliginiň nobatdaky beýany öwrüli. Dabarada çykyşylanlary gahrman arkadamyň ýolu goýany asly işleriniň berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne hormatly prezident bu tarapyndan munasyp dowam etdirilmegi arkaly ýurdumyzyň geljegi bolan şaglaň ýaşaýyşyny, durmuş taýdan goruglygyny, ruhy we beden taýdan sagdyny ösüşini Bagtyar durmuşda ýaşamagyny üçin etmegiň döwlet siýasatynyň derejesine çykarlanmagy, munyň bolsa gyzygyn mähir bilen gorşulyp alynan şaglaň şatlygyny hasamy goşulanýanlygy belenildi. Gurbanyňly Berdimuhammed fadyna howanarlyga mätäş şaglara himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganaty tarapyndan amala aşyrylýan işleň barha ruwaşlanmagy, insan perwer ýöreliginiň döwlet siýasaty derejesinde giň germalýanlygyny nişanlar diýip çykyş edenler aýtdylar hemde munyň üçin gahrman arkadamyda hemde arkadagy gahrman serdarmyda hoşallyk bildirdiler. Bagtyar nesilleri özür hakda edilýän alady üçin gahrman arkadamyda hemde arkadagy gahrman serdarmyda tüý süýrekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şatykly pursatlaryň dabarasy belende ötürli. Munyň özi Bagtyar çağalygyň ýurt hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyň her bir günüň şatlykly wagaklara ýatda garjy pursatlary beslenýänligini äşkar edýär. Çağları iwerilen sowgatlary tüý sürekden hoşallyk bilen kabul edip, özleri barada ýa-da şeýle uly alad edilýänligi üçin milli liderimiz hemde hormatly prezident bu da tüý süreklerinden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler.